Mehmet ağa, selamun aleyküm. Arman. Kom ýagdaýlaňyz. Şükür şükür. Gökten düşdüňmi, yerden çykdyňmy diýen bilen şükür. Men ýürüýte geldim mana geçenki ýagdaýymyzdan soň bir gelerin ýene de bir gyzykly atlar bolsa ýatlar diýip gidipdimi? Ondan şoň üçin ýürüýtelep. Sözümde durjak bolup geldim ha. Ol, ay. Duýdura bar eken. Ay duýdansam bolsa bir gele. Duýdansam bu bolýar. Sonda gyzykly bolar bolsaň. Ha bolar. İşläp otyr ekeniň hem de arman diýin hemen bolsa. Bir maldarçylyk näme ekran sok. Keňen çykanyna şular bir mesele ýösünde da. Ay tüwelem. Bular mallaryň otlarmy? Hawa mallary kysada patanda azaly otyr bilen. Ýene bir aý saň ýerini täzelejek opýarmy. Bu borçda otyrdym şerlerde. Ay berekella. Gördüň oňatmy? Şükür, men gowy. Men gowy. Mehmet ağa, bir mena şu ötün geçenleriň bir gyzykly gürüňlerine suwsak geldim, şoň üçin bir gyzykly wakalardan bir ýadyňda düşen zatlardan siziň ýatkeşligiňiz gowy bolan soň şondan näme etdim. Hawa ay bolar näme birazak bellikler nämeler bar näme. Ay hasar näme bu ýaşlamna odalar ilkinji boğulim hukmunda onu tamam urşagat basan hukmunda tanalýada ýa-da Adyny, familiýasyny aýdyp geçiň. Cuma rahmetli Cuma o barasynda Cuma okýarlar. Siziň babaňyz bolýar şeýlemi? Gök paý demek bolsa atada. Gök paý diýse Cuma okýar diýip kirede bar. Onuň atada bol. Ata oňa rahmet diýerler da. Oňa babama rahmetli Cuma. Ulary soň ona kişi attan olara, ona kişi pirok da. Kişi oğlu olan, kişi bir de olan. Ama in ulary o bir kadanam ulu olmaly. Ol başga hoçalar oturup başa çykyp, o peri durda nemeden al. Oğan gidenler de göçüpdükde. Ondan bir veka, ondan hatajyka da. Kişi oğlan, kişi ayalda olanlar. Hatta diktor var nemeler? Oturup devam eder mi? Yok, iş arasında bir men size dinç beren diýip geldim. Bolmasa siz dinç alaňyz ýok, şoň üçin ýürüýte geldim ama. Onda bir gyzykly gürüňlerden ýadyňyza düşen zatlardan, mamalaňyzdan, eşten gürüňleňiz bolsa, urş arasında ýene bolsa gyzykly gürüňler beriň. Hawa. Men ýaşlarymda ýaman Horan taktım. Ben bu zaten forap duruyor da. Tamam mı? Yürüyen çendir diyen böyle. Asıl takta horadan dinak oldu tam. Hadanın bu nereden diye. Sana mektepte veteranların dost koyarlar. Asıl veteranlar var yalar tam. Ne asıl. Bizim babamın bu forapta sonra olur. Yok olsun. Horan da mamamdan. Öyle mi diyorsun? Onun sorularına cevap veriyor. Hadanın da getirada ne olmaz. Umman bizim babamın 1909 ýylda doğulan. Soňra dini mekdepde bilim alan. Dini bilim alan. Şimdi şol 16-17 ýaşy sene şol bilim alanlar. Soň onu gutarandan soň 27-nji, 26-27-nji ýyly bolýar. 9-njy, 10-njy ýyl bolsak. Soň bu gutarandan soň bulara fırka giderler ekenler. Şol fırka diýmegem kella aýlanan hasa nemede? Kella da. Sonra giysen sen moğlalygyň ya sen ruboy adam o var şimdi sen tanıyan ekende. Son giyamalam ekene. Ol bir derece bolýar. Ha derece bolýar eken. Mana adam ýok bolsa da desteden ýa-da sadakalar o cemaýyzy diýip o wagtlar bolana. Sonda neme bolupdyr? O wagtlar has gaty ekene. Şu bilimle şol nemane gutaran adamlar okamal ekende. Edilmeli nemelerle. Adatlarına masalan sınavda okumalar etmeli bolýar. Arlı boy adam onu wagtlar bildirilmeýär. Hazır kanatlar da. Nemeler. Kon mümkinlerden farkı getirdiler bilen. Bu mene diýip gipdir. Ýöne o wagtda aýlanyp moğlaçylyk etmendir. Hawa. Moğlaçylyk etmendir. Son indi munyň sebäbinden soň özüm çysak ende soň onu buşunda aýdar. Indi 1921-nji ýylda Azıcık ağaçta kaptadan olsak Mart'ta neme? İnprost bir okucaya açılıyor.
Infrastruktur institut prosvasyonu demek ortunda. Oğlum orta bilimli muğulunları tayarlayan okujaýy. Endi näme? Özi institut bolany bilen hem serana öz derejede hem peserak bolanda ýokary bilimlilerde orta bilimli muğullar tayarlapdyr. Däwe esasan sowatsyzlyk ýok etmekde maksat. Şeýlelikde bolam 21-nji ýylda aşaramata 22-nji ýylda bolam bir amatly däl bir gara diýip hasaplap muny şol hökümet tarapyndan Taşkentde geçirilipdir bu okujaýy. Munda şol 22-nji ýylda ma Hıdır Deýräpim bire. Ya Hıdır Deýräp 5-nji ýylda bolanda ýaş ýetip Hıdır Deýräp 22-nji ýylda şol Taşkentde okujaýy göçen bile göçüp gidýär. Ve olar 26-njy ýyllarda zatda muny gutarýarlar da 4 ýylda bolupdyr okujaýam. Soň indi o barasynda gepler başladı. Ay Taşkentde şöyle okujaýy barmasan, owa oňat nahar berýärmisin, egin başaram, ayak aparam, ýapyldap durmasyň, pollaram gypgyzyl polmasyň, owa ýüzüň görüp duran diýip, soň aýdym hazym öwredýärmisinler diýip, ay hemme tarap boýun oňat diýip basam reklama ýetirýärler da, elbetde kerki tarapda da ýok tarapda bektuk o kanulmak ara mümkin. Bu habar bizim o adam gelýär. Şol 27-nji ýyllarda da indi. Adam şu bilen babamazam şol geldik bamana. Hadi geldi. Atasy bolýar. Bular şol döwrüň gödek oğlanlary 17-de tekrar ýaşaryndaky oğlanlar içine ot düşüp bolar. Hawa ýöralarynda mana hemme maglumatlar işlerler gidermen bolýarlar. Ha bir-birini doşup gitmek wagtyny belleşýärler. Soň nemeläni tapýarlar berden şol Wilip Rahman diýerler. Sen bilendiň mana Kılçaga diýip çajurdy atly warasolda. Soň atasy bolmazda. Aslında bu üç tuvaletlerden üç tuvalet gidiyorlar. Endi men iki maglumat nemetdim. Men bir estim edir akadan adama. Bir aýtdy maňa Beyzan Mollanyň atasy öňüne düşüp aketdir diýip gurrun bolupda. Soň ondan soň şoğrak masa ağa turan etdi. Sen babaň diýdi 40 ýyllyk täze maksatdan diýdi. Näme döwlede aketdir diýipdi. Öňüne düşüp diýdi. Reklamy aýdymak diýdi. Öňüne şey adam gerek ha. Ýol belet. Ha ýol belet. Şol akadan normal diýdi. Ha olam 40 ýyllyk gysda eşdendir da. Ol sen tanýansaň mana agel dağdan kardaş bolýar. Pençaga däherler o. Döwlet pençedeler o tok fermadan boldy 40 ýyllykda. Şu neme cuma wagtlaryň rahmat kursanlaryň kardaş ol. Şol nemelerine gelýär, katalarına gelýärler. Ýaman onda adam bolur. Ha şolaryň babalary akadan bolmagan mümkin. Şuňa iki tane nemesi bar da. Gara soň bolup gedende neme aýdyp gidýär. Attan olagama. Attan olady. Men Taşkent gitjek diýdi. Atam aýdamady. Atasy bermerler. O büyük karşıma. Akşam aydarsın bolýam diýär. Adam gelýär akşam çaý bolýar, çaý içýärler. Ay olady Gökbay diýip hem şol aýdana atasy bolýar da. Gökbay aýdy. Soň hani cuma günü ýoklar da. Aýdýar ona. Ay olady Taşkent gitdi diýdi. Elle duran käsen gaçapdyrdy gakarna. Ýa ýogaçsa ol kerki çaýda arkaçan der ýerine gitdi orda mı? Çapala gitmeler bana. Ya maňa seni otly gidýär akşam bolýardan. Ýam gidan adam bolsa o meni nime bilme diýip. Ay näme gahar gelýär da ala içi ýesin ýok. Ay geçýär, ýyl geçýär. Bular o kapýollarynda otarat ýerine gelmändir. O kapýollar ýüren soň neme bolýar? O barasynda şowatam beňesi neme bolýar? O barasynda şowatam beňesi neme? Ay Gökbaýyň ogly Cuma o Taşkentde ors bolupdyr. Orsun balaryny gitdir, ors köýnek gitdir. O doňuz göz ýemesen, ors aýdamay diýmesen, ay sen ýanyklar o nemeler batanda adama da düşünýär. 22-nji ay ol ýa neme bilýän. Hiç adama da düşünje bolmady. Soňra nemet bolsa Gökbaýyň gahar gelýär. Ay onu oba getirmelder, o bir dinden çıkan diýip, sen märekelerde, tatalarda da neme bolýar. Gökbaýyň çynlar. Ol sen nemani geňer oturma bayram Gökbaýlaryň höçet ýegen diýip bara. Oňa da aňardan ýere oturar ol neme? Höçetlik, kızmalyk. O sen neme o ýyldan oturma bilen biziň nememizde bolanda. Soňra gahar edip paltany turlap letde ora goýýar. Ay da bu gelsin indi. Bu nemesine diýen men dedi. Hadi edebe etme temele gaharjan da. Benak nemet göýýär. Soň mene o adamlar hem neme gelýär soň onu
gelmeli. Wagty neme diýe? O adamlar köşeşdiriyor mana ay göýük baýdaş ýa-da oğluňa gelip oty neme diýmär bir bolmady edamaz atyp. Taşan umma köşeşiyor bilen gelýär. Taşkentde okan döwründe da kurtaşlaryny tanýanmy şoň? Mana turat wa. Kurtaşlarynyň şu wagtky döwürdeler meşhur adamlar bar içinde şol. Meşhur adamlar bar. Mana olar neme bolan? Mana kara sitlip bolan. Son bekli takip bolan ýa-da. Otan atar öwedip dip neme bolan? Kompaniýalar bolan. Soňam pygam adam dip akademik boldy. Dilse da türkmen sözlüğün döreden adam dilse bolan. Şolaryň bir okanlar. Taşkentde. Ha Taşkentde. Gelenden soň owa esen meňe işe durýar. Esen meňe de bir ýyl işlemi. Mama Mekke'den ýanyna. Inde soň esen meňe soň bäri bir ýyldan soň imtihaza gelýär. İmtihaza mektebinde işlem, iskutu bar, şo mektepde işlem. Ay o wagtda mektepde de bir 2 sany 3 sany oglum. Ay bu hormatlap mana Taşkentde oturup gelen dip o zaman eline peçadan berýärler maňa. Hem sen oglum hem direktor bol dip ay baram ýerdem onda başlam 2 sany 3 sany oglum bolan. Bolar şo jemlenip barda many okudyp görenler. Ha aýtamaň mektepde işlendi göründe ol selpodadan ıskalatçam bolýar, o selponuň ıskalatdan böredýär. Sowatly hat ýazyp gerek ama. Nemeler. Onam çağırlan atyp baryp işden daşary öýlenlerine baryp şo selponuň işine dolandyryp durar. Aýsoň oşa çağırlan selponuň nemesini tapşyrýar, atşotlaryny tapşyrýar. Ap meni diýär da. Mamaja jumada akşamda bir halta salyp bir zat getirip diýär görse, ýağlyk mata ay na arttyryp alandyr bir şey alandyr da orada ha. Iskalatdan var. Getirip bir haltany doldurup. Soň 2 sany ýeşik tapyp çüýlet diýär giýja tepdaň içinde. Küçüylap telbe mana telek bolsaň oşundan ulanyber ana adamlar şo adam matalap gerek egen was. Ýağlyk ýene bazar. Aşyndan uşady ber dip durar. Soň onu atamaýdy. Şolerde uçdurdy hiç kan kösenmedik diýär. Şo enemde şo bawaňda şo koýkydan nemelerde satyp de. Kağıt şolaryň. Buğday deme almalda. Böyle zatlarda alypdy. Köpü şo billerde goldat diýär da. Ona soň näme urswastan ýa-da urswastan soň adamlar gidip başlaýarlar muğlimlary näme hökümet ýylar galýar da. Bir wagt saklapdyr ýörmen. Ay uzagam çekirdiýmandyr ursa. Ay dere gotary näme diýdi. Ay soňda ýagdaý agar şebere ýurdun ýagdaýlar soň bagamadan 42-nji ýylyň Tomuz aýynda hat berip gidýärler. Owa juma palan wagt näme bararsın. Owara näme barma diýdi. Aňa şeýle muňa hak berýärler. O palan çypda o barmany hem diýdi. Öýdem giýje sagarlar egende. Men bilemem näme şeýle. Soň bu şol matalarda şol ýerleşdirip edip soň aýdypdyr, selbedipdir. Bizler öýde kommunistler. Öýde bizler gelmeýänmasak dip näme diýdir da. Owa şoň üçin diýipdir. Anemeden diýipdir. Oğlundan diýipdir. Ýagdaý bolsa galamlardan ýerine gitipdir da. Aşa namadan bolmaly. Ondan soň şöýdip targapdyr da men söz tanışsana barda akadeýin onu çok betdanyň nemesinde çok ýandaky tutda gowakda goýup gider. Kimde birine haraket edersin diýip haraket etdir. Şüýdüm giýse şu garajaryň ýoly bilen nemede piyadalap çok betda. Şoýa ýol bolýar, ýonaş bolýar eken. Häzir niri bolar Mehmet şu wagt? Häzir mana sen Raton bilemem sen çok betda da. Çok betda badarym aňyrsyndaky. Ha, aňyrsyndaky raton. Radym o. Ha o sahana aptek samary şawtyrda. Sapayka. Ho. İşte da ana şol telefon da bolmasam. Ýok. Şo ýere ýygynan şer ekenler. Tam holu merkezde ýere. Şotay ol däne o adam şotaya bas goýmaly. Böyle kene mera kalholyň önümlerini bas goýmaly. Urşa gitjek adamlar şo ýere ýygnap. Da ýygnap owa soň alyp gider. Owa kerk haketdirler. Ha şöýdip owa kerk haketdirler. Kerkede 3 aýlap patlata okada bolupdyrlar. Soň atdaňlamy ýerden gidip ýörpdir. Näme soň bir gün aýtdyr. Uğramal wagt aýtdyr da atdaňly uğrajak adam diýip soň olam mama aýtdyr da kelneka ha aga masol näme uğrajak adam diýip soň mene Pusuk kaýtdylar. Eşegimi de raketdirler mamamy. Ay sag bolasyn diýip da. Eşegimi ketdirler, sag bolasy kaýtdyr. Olar Taşkentge gitdirler. Taşkentden Kazan batdyrlar. Soň Kazanda pilla näme edipdir. Oňa hat gelipdir. Bizler Kazan şäherinde diýip.
Mama bunu ama gen görtür. Oho, galan diýip şäher bar eken diýip owa. Taýdalan arda aýdyp beripdir da. Yaman gen görüp ne beripdir. Onu galanna şäherge taýalyk görüp beripdir. Soň ýa hat gelipdir. Ma var etip, toýa var etip. Urs var etip, malaryň toýa var etipdir da. Soň toýa var etip hat gelipdir. Soň onu ýene gelipdir. Bildir Rostowna donu diýip. Bilýän-ha? Rostowna donu da diýipdir. Onu ýeneden nemetdir. Ýeneden bir toýa uğruna çykdyk. Toýa tarap rawana boldyk diýip ýatdyr. Onam näme? Jynlymy näme da? Endi ýaş görenimi bilemek piramda 32-nji ýyl bolsa. Hat o kapel me bilemek. Şu internetde Allah nazar diýip dostu bolan bile işlesen, şoňa ýazarken hatam. Ol gelip soň bilere şu haty o kap berip nemet giderken da her saparda. Şu üýüne de ýazmady o. Şol gelip nemet. Aý soň hat gelmedi oýun bilen soň. Ýok da 43-nji ýyl gelýär, hat ýok. Soň atdan ulamady uçdy da ýolda ol adam. Atdan ola Çuma ümsümlük mi bildir, ümsümlük onda maga da ümsümlük var, hiç ýere hat habar ýok diýipdir. Aý soň günlerde bir gün şol günler mamam da ýa-da çok batdan da arasalama akıttırlar su çöp bastı, ay çöp bastı, çöp dirdi. Şonda aňardan bir maşin geldi da, baranka maşin. Soň bir tatar aýal çykyp beýirdir. Bir adamy sotaýda. Ay palany, sen Cuma gowy tanýamyň diýdi. Olam ha diýipdir. Onda Cuma gowy jiw ızdırov, ýakşy diýip tatar çalap, şeňany neme diýip garjap, gepläpdir. Köýnegem keldi diýdi şeňany. Tatar formanda bolmady. Ol aýal nirden gelýär? Ol nirden duşdy? O hatda neme da? Gıstanım diýe gitdi diýdi. Soň mama ýa sen men udakdan istemotyn ýa aýal bolsaň bir helak neme diýdi da. Men şoň aýal diýmän, ha? Ha, wa. Aýny näme olar bir dulaýan da näme bolsa. Oýda. Soň ol adam aýdypdyr. Eşdiňdämi diýipdi. Şo näme? Oňa ýa-da çalyşdyk alan da näme? Aşýat bolsa şol habar iň soňunda şol habar gelen. Ha ona soň ol gaýtyp gelmedik. Hatam bolmadyk, adam bolmadyk. Aýna tamaýat görenler. Soň ýöne 40 o näme maglumatlarda bolsa 43-nji ýylyň noýabrynda ýok boldy diýip o gazetlerde çykaýardy. Umman beýgäç ol 42-niň tomusunda 43-nji ýyl, bir ýarym ýylda